Balkan vilayetine näsä çağılaryň saglyk bejergisini niýetläp internet arkaly ýyldaşlarynyň haýır sahabat ýardymlaryny soraýan üpçünçüligi pes maşgalalar häkimetler tarapyndan basyşlara sedewar edilýärler. Olar ýurtda höküm sürýän bagtyar durmuşyň keşfine zeper ýetirmekde aýplanýarlar. Näsä çağısynyň ýa-da ýakyn dogun garyndaşlarynyň saglyk bejergisini niýetläp internet üstü bilen haýır sahabat toplamaga çalışan adamlar köpelýär. Polisiýa olary gedaýlar atlandyrýar. Vesile mazmunda maglumat paylaşan adamlara administrativ temi vermek hayvatyna atýar. Diýip bir Balkanyň ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjysy orta ýaşlaryna bir ýalňyz ene özüniň ýetip böwrek ýetmezçiligini nezir çekýän 12 ýaşly oglunyň howandarlygy mätäşdigini, böwrek transplantasiýa operasiýasyny geçirmek üçin lukmanlar tarapyndan daşary ýurtlardaky keserhanalaryň birine dilden ýollanma berilendigini gurrun berýär. Ol özüniň imo messengerine paylaşan postuny ýardam sorap öz ýyldaşlaryny haýyş bilen ýüz tutýar. Yerli lukmanlar çağda bir ýylyň içinde Hindistandaky ketelhanalaryň birinde böwrek transplantasiýasynyň geçirilmegini maslahat beripdirler. Olar özleriniň şeýle amallaryň hötdesinden gelip bilmeýändiklerini aýdypdyrlar. Çağanyň ejesi şeýle maksatdy bilen $30,000 möçberinde maliýa ýardamyny soraýar. Diýip enäniň paylaşan postuny habarly bir yerli ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Polisiýa şu eşler ýaly başga-da bir näçe imo postlaryny pozdurup online ýüzlenmeleriň awtorlaryna haýbat atýar. Atyk radiosynyň habarçysy howandarlygy mätäç maşgalanyň ýyzyny ýazarlap çağany saglyk barlygyndan geçiren bir yerli lukman bilen gurrundaş boldy. Ol biziň hastahanamyzda saglyk barlygyndan geçirildi. Biz bu näçe goýunça Aşgabatdaky iç keselleri halkara saglyk merkeziniň çağılar bölümine ýollanma berdik. Netije bolmady. Diýip lukman aýdýar. Döwlet mediýasy Gurbaňly Berdimuhammedow adyna howandarlygy mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gatnaşynyň ferişteleriniň hasabyna ýurdun türlü saglyk merkezlerine saglyk bejergisini alýan, operasiýa edilýän çağılar barada habar berýär. Atyk radiosynyň habarçysy Türkmenbaşly maşgalanyň hem bu gatnanyň haýyr sahabat ýardymyna ýüz tutmaga synanşanyny habar berýär. Netije bolmady. Çağanyň atasy Türkmenbaşydaky Nebeti gaýtadan işleýän zawodda işlen döwründe gaziýet jogapkärçiligine çekilip, türme tutsaglygyna höküm edilipdir. Gurbaňly Berdimuhammedow adyndaky haýyr sahabat gaznasy raýatlaryň haýyşlaryny seljerende berk 3 arka barlygyny ileri tutýar. Bu maşgala 3 arka barlygyndan geçip bilmändir. Diýip maşgalanyň haýyşynyň habarly bir yerli ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Adamsynyň tutsak edilmeginden soňra üpçünçüligi ymykly peselen ýalňyz ene böwrek ýetmezçiligini nezir çekýän çağasy bilen bir jaýda kireyni ýaşap zordan güzeran aýlaýan ekeni. Ol ähtimal insan kuçuklygy hökmüne imo messenger arkaly post paylaşyp ýyldaşlaryny haýyş bilen ýüzlenýär. Ýöne bu hereket onuň polisiýa tarapyndan soraga çekilmegine, gedaý diýilip atlandyrylmagyna alyp gelýär. Polisiýa imo arkaly ýardam soraýan adamlary ýurduň bagtyar kesbine sek getirmekde, ýurdy masgaralamakda aýplaýar. Garyplara gödök çemeleşýärler. Dokun astan habary ýok diýileni. Diýip bir yerli ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli lukmanlar soňky ýyllarda çağılaryň arasyna dürli keselçilik hadisalarynyň öýkön, böwrek, ýürek ýetmezçilikleri ýaly keselleriň has köp duş gelinýändigini aýdyp bu ýagdaýy maşgalalaryň iýmit üpçünçiliginiň pes bolmagy bilen baglanşdyrýarlar. Üpçünçiligi pes maşgalalaryň çağılary iýmit ýetmezçiliginden, vitamin, belok, uglewod ýetmezçiliginden ejir çekerler. Bu hojalyklarda etli naharlar ýa-da miweli önümler tas iýilmän soň çağalarda çylşyrym keseller anyklanýar. Çağı ýem enäniň göwrüllik döwründe vitamin ýetmezçiligine sebäp bolýar. Diýip yerli lukman Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Gurbaňly Berdimuhammedow adyna howandarlygy mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gatnasy ýurtda ykdysady kynçylyklaryň, dünýäde koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän pursatyny 2021-nji ýylyň martyna döredildi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtdaky garyplygyň hemde keselçiliginiň gerimini açyp görkezýän maglumatlary aýan etmeýär. Döwlet mediýasyna görä bu gatnanyň hasabyna 2023-nji ýylyň dowamyna 200-den gowrak operasiýa töleg edilipdir. Atyk radiosynyň habarçylary ýurduň saglyk pudawyna nosanlyklar saglyk bejergisini almak üçin Iran, Türkiýe, Hindistan ýaly ýurtlary syýahat etmeli bolýan raýatlar barada ýygyderli habar berýärler. Döwlet mediýasy paýtagat Aşgabatda, Arkadag şäherine we welaýet merkezlerine gurulýan täze keselhanalar, saglyk merkezleri barada ýygyderli reportajlary efire berýär. Ýöne böwrek ýetmezçiligini nezir çekýän çağılaryň ykbaly ýa-da üpçünçüligi pes hojalyklaryň başlygyny geçirýän
durmuş problemleri, olaryň saglyk bejergisini almakda ýüzbeýiz bolýan meseleleri döwlet medeniýetine agdyrmaýar.